Türkmenistanyň Lewap vilayatynda ekin meýdanlaryny ýatky ikisi taýýarlamak işlerine girisilmegi bilen Sebitiň daýhanlary hem ýyldan ýyla gaýtalanýan suwun kadaty üçinçiligi, abatlanmady kanallar hemde suw sorujy nasoslaryň ýetmezçiligi bilen ýüzbeýüz boldular. Türkmenistanyň häkimetleri ýurdun obu tenagy toplumyny ýygyderli üstürýändiklerini tekrarlasalar da, daýhanlar egerde suw meselesi çözülmese, onda bu ýylky buğday hasylynyň hem isrip bolup biljekdigini duýdurýarlar. Çerji etrawynyň ekin meýdanlaryny gyşky ýuwuş suw bilen üpçün etmek üçin 15 dekabrdan ýanwaryň ortasyna çenli Amederýadan traktorlar bilen 5 sany täze ýap çekildi. Olar Amederýanyň Sakar etrawynyň Glavnoy diýilýän ýerinden ketilip alınýar we Türkmenabad şäherini kesip geçip Çerji etrawynyň ekin meýdanlaryna çenli udaýar. Diýip howpsuzlyk aradalar sebäpli atlandyrylmasylygyny soran ýerli daýhanlaryň biri 13-nji ýanwarda habarçymyza gurrun berdi. Bellesek Türkmenistanyň obu hojuluk meýdanlarynda ýylyň başga aýlarynda gyşky ýuwuş suwlar tutulýar, ýerler ýatky ikisi taýýar edilýär. Şol bir wagtyň özünde ýurdun ekin dolanşygynda aýratyn ähmiýeti eýe bolan buğday ekini üçin ötüş suwlar tutulýar. Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan daýhan çärjebi çekilen täze 5 ýap arkaly suwy 15-nji ýanwarda aktyryp başlamagy göz öňünde tutulýandygyny, emma Amederýanyň suwunyň ýygyderli peselmegi netijesinde munyň häzir tas mümkin däldigini hem sözüne goşdy. Amederýanyň suwunyň 1980-nji ýyllaryň ortalaryndan häzirki güneçenli 5 hisse dagy adalandygyny görse bolýar. Öňler Sebitiň derýa ýakyn owulary onuň joşmagyndan howatyr eden bolsalar, häzir onuň suwy ol ýerlerden düwünden çekilip, ozal däli derýa atlandyrylan Amederýa häzir bir arygy ýadyna salýar. Bu ýagdaýda onuň çärje we goşmaça çekilen ýaplar arkaly suwy dolu üpçün edip bilmejekdigi görünüp dur. Diýip çärjewli daýhan belledi. Ol Amederýadaky suwuň häzirki derejesinde ikrançylygy zerur bolan suwy sorujy nasoslaryň kömegi bilen alyp boljakdygyny, emma olaryň hem ýetmezçiligi ekin meýdanlaryny gyşky ýuwuş suwlaryndan mahrum edýändigini belledi. Galy berse de Lewaply daýhanyň tasdiklamagyna görä, bu meseleler Lewabyň diňe bir çärje etrafynda däl, eýtem beýlik sebitlerinde hem saklanyp galýar. Suwun kadasız üpçünçülügi sebäpli ekin meýdanlarynda maýsalap duran buğdaýlar gurap sapsary bolup başlaýar. Ýyl hem gurak geldi. Bar umydymyz indi tebigatda häkimetler peýdadan köp ziýan ýetirýär. Diýip Lewaply daýhan sözüni jemledi. Geçen ýylyň iýulynda Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanda 2020-nji ýylda buğdaýyň bol hasylyny öndürmek hakynda karar kabul edip, meýdan işleriniň agrotehnik kadrlara laýyk bellendilen möhletlerde we ýokary hille geçirilmegine möhüm üns berilmeligi bardaky ýyldan ýyla gaýtalanýan tapşyryklaryny berdi. Ýurtda şol ýygnalmagy göz öňünde tutulýan buğday plany barada häzirlikçe maglumat ýok. Geçen ýyl Türkmen häkimetleri 1.400.000 tonna galla hasylynyň ýygnalandygyny aýdyp, buğday plan borçnamasynyň dolu ýerine ýetirilendigini iglan etdiler. Emma häkimetleriň bu öňe sürmesine garamazdan ýurtda çörek kıtçylygy we gymmatçylygy häzirki güneçelini saklanyp galýar. Türkmenistanda azyk howpsuzlygynyň döredilendigini, eksport edilen önümleriň möçberiniň artýandygyny habar berýän döwlet mediasy hem daýhanlaryň ýyldan ýyla ýüzbeýüz bolýan meseleleri, munyň ýurdun bazarlaryndaky saklanyp galýan azyk ýetmezçiligine we gymmatçylygyna ýetirýän mümkin täsirleri barada da hiç maglumat bermeýärler. Şol bir wagtda Lewap vilayatynyň degişli häkimlikleri hem ýokarky meseleler boýunça azatlyň soraglaryna jogap bermekden ýüze burýarlar. Türkmenistan halkara hasabatlarda ýurdun çäginde suw resurslarynyň rejeli peýdalanmazlykdy agdalýar. BMG-niň azyk we obu hojuluk boýunça idarasynyň geçen awgustda çap eden hasabaty Türkmenistanyň suw resurslaryna çenden aşa agrym düşýändigini duýdurdy. Maglumat üçin aýtsak, Amederýa Merkezi Aziýanyň iň uly derýasy hasaplanyp, ol Owganystanyň, Täjikistanyň, Türkmenistanyň, Özbekistanyň çäklerinden geçýär. Garawum kanaly hem öz güzbaşyny uzynlygy 1415 kilometr bolan Amederýadan alyp gaýdýar.